السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث إلينا أفضل الخلق على الإطلاق، واختار له سبحانه وتعالى من نساء ليبنين بيوت النبوة وينشرن عنه سعة الأخلاق، فوقفن بجانبه معينات له في حمل كل أمر شاق، فهن أمهات المؤمنين ورحمة للعالمين في كل نطاق. وصلى الله على نبيه محمد وعلى أهل بيته وتابعيه من كل غرب وشرق. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله مولانا العظيم. Adamdan 18.000 alamni yoqdan bara getiren, hemmemize can veren, ruh veren, keramet ve şarafet veren Halik-i Hasti ve Huda-i Subhan Allah-i Zülcelali vel Cemali vel İkram Hak Teala hemmemizin taat ve abadat, hayrat-ı ihsanatlarımız hatta geçen mübarek Ramazan-ı Şerifinde tutulan arazalar, okulan hatm-ı taravalar ve Eid-i Fitr edip doğan bilen hemsaye ilgun bilen eden katnaşıklamızı Huday Teala öz ulu dergahına kabul eylesin. Gelecek yıllara can sağlık, yurt parahatçılık, vatan emniyetçilik, nığmat bolçuluk bilen bile yetirsin inşallah. Mübarek Sire-i Ummehatel Mu'minin adlı oturuşun 104. bölümünde Server-i Sardar-ı do alem olgan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin mahbuba ve maşuğası olan maşgalası, zinanası, enemiz belki cümle alemiyanlan, alem musulmanlan enesi olgan enemiz Hazreti Bibi Ayşe-i Sıddika radıyallahu anha şu buzurgavarın yaşayışını alıp gelişimizdi. 20. bölük enemiz Hazreti Bibi Ayşe'nin siretinden ve şu bölükte de içine girilip aydılacak bahs-ı gurrun şeriat-ı İslam'da ümmet-i Muhammedi ala sahibiha as-salatu was-salamu ve-tehiyye şu ümmete bir ulukan berilen yengillik, ansatlık şeriatımızda teyemmüm buyruğu su yok yerine düz bir yavanla ya merisilik serkavlap su istifade edip bilmeyecek yerine bir teyemmüm deyip de yani Huday Teala yengilliği koyuptur. Şu teyemmüme sebep olan, bais olan enemiz Hazreti Bibi Ayşe-i Sıddika bolallığı bir ona bir ulu iftihar, bir ulu bilinç ve şu sebepti bir buzurgavarın yaşayışına gerekli şu sebebi nuzul-i ayeti teyemmüme aitmak ve teyemmümü kavvedip yani şeffaf sazi etmek, ahkamlarını, mesaillerini mutabık ba mezheb-i Hanefi mezhepte de yani gerekli mesailleri bilen bile ulu millete eştirmek gerek. Biz inşallah Teala bugün mevzuyu sokarranımız, bahsimiz yani enemiz Hazreti Bibi Ayşe-i Sıddika radıyallahu anh'ın yaşayışında teyemmüm gurrunları olur. Gurrun şeyle başlıyor. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her seferinde hala vuruşa gidenle
jenge gidenle hala beyleki musafiretlerinde Qur'a bilen zenanalarının birisini, enelemizin birisini özü bilen yoldaş edip alıp giderdi. Bir gezekte Qur'a enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqaga düşüpti. Ol barıp Gazveye Benil Mustalak diye şu taife bilen gurş etmeye gidilen safari. Men elbette ol gurşun gurrunlarına girsek del, gerecek yerini alayın bu bolan vakada. Evurluk geliya kala, enemiz Hazreti Bibi Ayşe öz eceketinden Esma radıyallahu anh'ın boynundan asması gerdenbendini amanat alıp kaydıptı. Şu gerdenbendini yitirdi. Kız oğlan 14 yaşındaki yaş gelinmiş. O yaşlarda beter şucura bir dakıncak zatlara ehmiyet veriye, bir eline dakınyan ya yüzük bolup parmağına takyan ya boynundan asıyan zatları bir katı erzişli bilye. Şu yaştaki gelin olan ya kız olan oğlalla. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa'da şol cavan yaşları şon yazık yani qav görüp gören özü de amanat öz eceketinden öz eketinden alıp qaydanca şol gerdenbendi yitiripdir. Elbette aya şol önkü gurrun ike efik bilen mortebetdi. Öňde bir gezekşi ittifak düşüpdi. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe'ň seferinde şu gerdenbendi yitiripdi. Yani sonra yollan kalıp sonra hol Safwan diyen sahabe bilen izinden yetip geldi. Oğun bir ulu tohmet urulli şu sefer bilen şu seferde bolan ittifakda bolsa olamali. Yok o seferden başka bir seferde de bolsa olamali. Yani ihtilafı rivayet ba. Hulasası gecelikte bunu yitirdi. Oğun فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a aytti. Mena şu gerdenbendi, şu boynumdan asılyan avadonca ecekemin yani amanatını yitiradım deydi. Peygamberimiz de gözleşti, giyeceğin karanlığı bilen tapmadılar. Makul iglendiler şolada. Bolmasa bernama irrakdan örlep gitmelmiştik. Hal bir yana bir kuyu vayere, bir su vayere, taret etmana, namaz okuymana. Bunun konunca oturan yerinde de su yokmuş. Millet yani havar tapıptırla Peygamberimiz hem dip örlemedi, hem dip basım yani yola düşmedi be. Biliptirle Bibi Ayşe direktli egleni otuyorlar. Adamlar enemiz Hazreti Bibi Ayşe'ň atası Ebu Bekir Siddiq'a barıp aydıptırlar. Ela tera ma sanat Ayşe aqamet bi Rasulillah ve bin nas ve leysu ala ma'in ve leysa ma'hum ma. Ey Ebu Bekir, kıyızın dani edip duran işini görüyen mi? Peygamber zane igla otu, adamları igla otu. Bir susuz yerde, yağlamızda da suum yok. Bir nezire olur deyip zeyrendiler. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe diye atam Ebu Bekir Siddiq men üstüme geldi. Menem Peygamberimiz yani hemişe gece namazını okuyup dana goloydani bir kellesini koyordu, bir ümre gördü. Çala oka gidip gitmeyeni bir ümrükmesi vardı. Gelip men ayağımda kelle mübarek kellelerini koyup yatıydı. Atam geldi, bana yani zeyrenmeyeni durdu, kayinmeyeni durdu. Habesti Resulallah ve nas ve leysu ala ma'in ve leyse ma'hum ma.
Ey Bibi Ayşe, sen näme peýgamberi egledin? Adamları egledin bir susuz biyaban çölle. Inni näme etmeli bular dipdäni maňa däň haýkyrmaga durdy diye. Barmagy belenine bili-billiginden men bykynma dürtmäge durdy. Şu garnyma, bykynma däni gapdalymdan dürtmäge durdy. Janym alyp barýa. Oturan jaýymdan bökäsim gelýär. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kellelerini men ayağımda koyup o kaydelligi sebepli Peygamber zanı oyandıramayin, Peygamberimizi däni korkudamayin deyip zıdap oturun yerimden kıymıllaman otuyun atam da maňa däni sevip maňa haykırıp bykylma dürtüp otuydu. Ulu millet däni narahatty. Şondan Peygamber zan aleyhissalatu vesselam uykusundan turdu. Hatta asbaha ala gayri ma'in. Täretleri yok bolan soň täret kılmalydy, amma täret suw ýokdy. Sahabalaryň hemmejigi däni ertir namaz boldy diýip turdular, amma täretleri ýokdy. Okudan yatyp duran adam täret kılmaly. Ay inni näme dersa, inni näme dersip hemmezikleri gaýga galyp maňa däni bir haýkyrşyp bir kyn gören çehre bilen bakyp şey dişip duýdylar. Menem gaýga galyp wah indi näzir bolar kawy bir suw ýok täret kılmaga namaz okuymaly ertir namaz wagt bolly. Şondan onunca Peygamberzan aleyhissalatu vesselam'ın renk yüzü ütke verdi. Üstünden ayet inelligi belli oldu. Hazreti Cebrail Emin ayet indirdi. Kur'an-ı Kerim Nisa suresinin 43. ayeti. Men ayetini inen ayetini okuyup tercüme edeyin. Bismillahirrahmanirrahim. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Ey iman getiren bendeler! Eger siz meriz bolup sırkawlan halatda bolsaňyz veya musafiratda bolup suwsuz ýerde bolsaňyz we biriňiz ýani meýdandan gelse, hajatkanadan gelse, ýani täretip pozulsa veya zinanalarına el degirse we izinden suw tapmasa şol adamlar teyemmüm etsinler. Pak bolan toprağa ve yüzlerine el çekseler ve iki ellerine mesk etseler. Hudaý Taala günahları geçýän, bagşyşy diýen Hudaýdyr dip şu ayeti inni diye. Şu ayet Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 43. ayeti ve yine de Maide suresinin 6. ayeti iki yerde de yani tekrar olup gelipdir. Aha şu ayet bilen Hudaý Taala bir olokon yeňilligi şeriat-ı İslam'da bize berdi. Ümmeti Muhammediýe ansatlyk edip, yeňillik edip, suw ýok ýerinde de kum bilen, tofrak bilen, daş bilen, yerin jymsyndan bolan zatla bilen teyemmüm edip bolýar diýip de Hudaý Taala bir uly şeriatda yeňillik goýdy. Ayın bu ayet inip sahabalar eşitende hemme yüzler däni qaharly yüzden düşüp güler yüzü öwürli berdiler. Ay hemme jigim mılgyp hoş bolup däni güler yüzleri bilen bakyberdiler. Şonda Usayd ibn Hudayr diýen sahaba näme diýdi? Ma hiye awwalu bereketikum ya ala Abi Bekr. Ey Abu Bekr'in serfi diýdi. Biz sizin evvelki bereketiniz ýa ahirim mundan öňçäkde kän şu tüýsli sizden bereket gördük diýdi. Yani ey Bibi Ayşe, sen bereketinden,
sen sebep bollun ustady eglenmekligimize, susuz yerde kalmaklığımıza ve namaz vakti bolup da biz ne edeceğimiz bilmeyen nokak şu zatla sebep bollu Hudaý Taala bizim şeriatımızda yeňillik koysun. Su yok yerde kum bilen toprak bilen näni teyammum edagaňyz diýen hukmlar geldi. Sizin bereketiňizden şu diýip däni şondan gıýgyrdy diýýär. Az azal berheme zerrat cihan ta arasat. Az azal berheme zerrat cihan ta arasat. Resed az abruya ale Muhammed berekat. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bele Peygamberzan aleyhissalatu vesselam'ın özü ve içerisi bir bereket bolan soň kan yeňillik bir ulukon hoşluk musulmanlara düştü. Sonra atam Abu Bekr Siddiq qahar yüzü bilen meni däni zeyrenip qaharlanyp duran atam ol aýtdy wallahi ma alimtu ya bunayya annaki la mubaraka. Ey gizim senin bütün üslü bereketlidiğini men bilmäpdirin. Senne nagat bereket bagıydım dip däni şeýle hoş habar bilen hoş yüzü bilen yüzlenli diye. Mahtumul İhsan kakımız aýtýandyr. Ikballiğinin oğran işi on görüler. Dünya yüzü eli gelse ten görüler. Bir enemiz Bibi Ayşe bir akballı zenana. Şansı baktı tülön zenana. Akballiğinin oğran işi on görüler. Yaman yalak bolsa da iyidi kavuluk bolup düşaya. Baktı gelen zenananı özde. Hoş şans enemizi özde, akballı zenananı özde. Önkü maziranı gördünüz, mazirayı efikte, nagat ulu tohmet yağlı, ulu yamallık yağlıkla ollu. Ama idin hazır avrey ollu, kıyamete sellin, Hudaýyň gawwerýanlygy belli ollu. Gawwerýanlygy ayet bilen belli ollu. Bir edekde, bir düzbi yabanına kalmağı bilen bir ulu qahar yüzleri düşen wagtynda ýene Hudaý Taala şo qaharlardan nänisini nizat berdi. Belki hoşluklara öwürildi. Belki ulu avrey bolup düşdi enemiz Hazreti Bibi Ayşaň başyndan gelen kynçylykla. Ey bir ders, nagat ulu dersler berýär bize musulman oğullar. Her kynçylygyň ýyzyny Hudaýa tewekkül edip, yürekden Hudaýa büýsenseň, Hudaý Taala ýyzyny ne şahatlyklar bilen öwürýärligini bir ulu ders dämeýşi. İnne ma'al usri yusra. Ulamalar tefsir edipdirler. Her kynçylykdan soňra bir aňsatlyk bar dip. Amma bir tofar ulamalar aýdýar, ay şonu soňra diýmeň diýe. Kynçylygyň hemrasyna ba kenara kynçylyk, kenaryň kynçylygyň kaptalyna bir aňsatlyk bar diýdi. Aýsaň mağa diýen manasyny dogurlap beriň dipdir. Her bir kynçylygyň kaptalyna bir aňsatlyk goýupdyr Hudaý Taala. Gör in katı kıyın bolup duran yerlerde nagat aňsatlyk bolup öwrülli. Allah'a tevekkül eden yerinde. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe diye Ayşondan teyammum etdiler. Cemaat edip namaz okulli. Ohum däni tur ýör bolup däni düýeleri yerden kalanna şonne görsem men däni şol gerdemmendim düýämiň etegine yatanmışdydy. Bay gözledik hiç yerden tapılmadı. Ola şo yatan çökün diýäniň däni etegine galanmışdyk. Ondan gerdemendimi de tapıp şeydip yola düşüp gaýtdyk diýipdir. Radiyallahu anha. Allah bir enemizden razı bolsun, jaýyny cennet-i Ferdows aýlandyrsyn. Onuň didary kıyamet gününe bizim hemmemize nasip aýlandyrsyn inşallah. Bele ey musulman dogollar, bir jeleseden bir bolan ittifaktan belli olukon matlab olukon gurrun ikeba bir şu ummatın fiilagi Hudaý Taalaň ýanynda önkü ummatlara yokmuş bir teyammum diýerleri. Önkü ummatlar su tapsa täret kılıp namaz okabilirmişdikler. Su yok yerine başka hiç da jaý gözüni yokmuş. Ama bu ummata Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar, Hudaý Taala bir 5 zady men ummatyma berdi.
önkü ummatlara bermepdi diye. Näme ol? Nusirtu bir-ru'bi mesirate şehrin. Her yerik men uğramda sahabalarımı izime türkäpdäni bir yurdun üstüne barmalı bolsam cihad etmäne, jeng etmäne, wurş etmäge häzir şu şähere yetmeden bir ay ozalından şu şäherin adamsylarynyň, şu kafirlaryň yüreklerine korku düşerdi diye. Öz-özleri sandıra bererdi, korku bererdi, vahşet edivererdiler. Hudaý Taala maňa berdi, men sahabalarıma berdi, men ummatyma berdi. Bir ýola düşellerine şu ýurtdaky adamlaryň yüreklerine bir korky, bir vahşet, bir stres, wah falany gelýär diýip bir böyle bir uly yüreklerine däni korku düşerdi diye. Bir. İkincisi ve ju'ilat liyal ardu mesciden ve tahuran. Yer yüzünü Hudaý Taala maňa hem mescid edip berdi, hem de täret kılmağa pakliyan edip berdi. Yani mescid yok yerine tofrağın üstünde namaz okuyuver. Su yok yerine tofrak bilen täret kılıver, teyammum edip täret kılıver. Önkü ummatla yaşa salınan yürütülük kilisalarında namaz okuymasala düzvi yavallarda halan yerlerine namaz okuyup bilmeyenmiştikler. Veya su olmasalar da yani paklik täret kılıp bilmeyenmiştikler. Amma men ummatım da yani toğuluk yerin şudur şu mescid bolly, toğuluk yerin şudur şu bulara da yani täret bolly. فَأَيُّمَا رَجُلٍ مِّنْ أُمَّتِي أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةَ فَلْيُصَلِّ. Ey ummatım kadrini bilin. Nirde de bolsaňyz namazıňyzy, täretiniňizi, teyammumuňyzy etbermäň diýipdir. Ummatyna beren tapşyrgyzy. 5 tane ummata berilenläni ýagdaý diýdik, ol üçüsinde gysgarak aýdyp bereýin. Amwal ganimet maňa halal boldy. Bir kafirler basyp yurdunu alsaň, mal mülkünü alsaň, mal ganimet edip alagamaly boldy. 4-nji kıyamet gün ummatym, günahkar ummatymyň elinden tutup şafaat etmek derejesini Hudaý Taala maňa berdi. Ve 5-nji her peýgamber bir owa has bolup gelerdi. Ya birji şähere, ya birji keşwere gelerdi. Amma men näni dünýä ýüzüniň şu duruşuna peýgamber bolup gelendirneydi. Aha şu 5 fiýlagy Hudaý Taala men ummatyma berdim diýdi. Şu 5 fiýlagyň birisi şu teyammum meselesidir ki şu ummata has bolupdyr. Amma inni geler bolsak şol ýanky aýatynyň yeken terjüme we tefsirine we ahkam meselelerine gireýli. Musulman adama gerekli öz şeriatynyň hukmlaryna agah bolup gerek yerinde şundan istifade etmeklik. Nisa surasının 43-nji aýaty we ýa diýsek boljak Maide surasının 6-nji aýatynda Hudaý Taala aýtdy: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve in kuntum marada aw ala safar." Eger siz meriz bolsaňyz we ýa ýolagçy bolsaňyz, teyemmümün 2 däne olakan sebäbisi. Bir merizlik ki alan meselelerini girişer, näçüsli merizlikle. Bir de musafirat, yani yolla olmak, bir susuz yerde çöl biýabanynda galmak. Suň däni ýoklugy öňçe şu mawrutda şu mesaillerini açyklar bolsak, sudan 2 kilometr daş bolsaň teyammum edip bolýar. 2 kilometr sen owaňdan, şähriňden daşdamışdygyň, meselen saman newmäge ýeriň maşyna gidipdir. Ya ýeriň üstüne bir işler etmäge gidipdirsiň. O şu taada da suğun yok. Ova gidip
su alıp gelmeli. Araňda bäri baş 2 kilometr. Ya ondan kärrak. Şonna namaz wagty bolup da täret kılaryňa da suw ýok bolsa, tayammum edamali. Ya musafir etmişdiň, ýol boýundamışdyň. Bir ýerde durup dursyň ki suw ýokmuşdyk. Suwun baýeryne barmaga da 2 kilometr fasila bar. Sen şo ýerde tayammum edip namazyň okuýamaly. Hanefi mezhepde berilen fasıla şol 2 kilometr bolly. Bir mesele var. Hop yanımızda bir butry, 2 butry suw bar. Täret etmäňe de boljak. Ýöne men bu suw bilen täret kılsam, işte içmäge suwum ýok. Onu näme etmeli? Onu o suwuny içmäge goý, tayammum edaga. Gaw düşüneýlim. Hal yer ýüzünde işte ya maşynyňda musafiratda bir butry ya 1 litr suwuň ma, amma nefarat kän. Ya meselem ulagyňa suw bermeli. Kadim zaman eşeklimişdiň, atlymışdiň. Hulasa suw bir gerekli ýerine istifade bolmak üçin gerekli. Ya meselem alan nahar atarmaly. Ya şoňa meňdeşdäni hamir ýugurjakmışdyň. Şoňa meňdeş gerekli ýeri bar suwuň. Hatta şo halatlarda da sen tayammum edip bilýärsiň. Bir moga suw satylýan bolsa, aya suwy satyn alyp da tayammum etmek, täret kılmak aya gerekli mi? Eger pulun ezafa bolsa, yani şu ýoluňdaky harjatjygyňdan ezafa we suwun kıymaty da bir atdy kıymat. Şonna bele, baý satyn almaly, sen täret kılmaly. Ýöne eger pulun ýok, ya bolsa da ýol kireýin. Ve ya suwa hey wara baha kıymat bilen satyp durulan ýerler. O jara ýerlerde de suw satyn almak sana gerekliler. Tayammum edip namazyny okuýamaly. Musafirete giderler, men aýdýanymy düşünýändirler. Bir tefrihi ýerler bolýar, bir näçe ýerleri barýan, bir butry suwuň özi bir şäherdäki satylýan tukanlardan 5 metr kıymaty bar, 10 metr kıymaty bar. Şon ýalak ýerlerde suw satyn alyp täret kılma gerekdäl. Bir gurruna şujura ýolda, düzde, dağda bir suwsuz ýerde bolmaklygyň keşi bir tayammum etmege sebäp bolýar suwuň ýoklugy. Amma o bir gurrun, o bir illet nämetdi? Wa in kuntum marza. Meriz bolsaňyz. Merizlik däni 2 tüýsli bolýar. Bir tüýsli merizlik ba, suwy bedenini degirmekligi dogurda. Bedenine suw degirmeller. Meselen yarasy barmışdyk, ya yanan ýeri barmışdyk, ya bir hulasa düktör şu bedenine suw degirme dipdir. Suw degirseň ya janyňa hatar, ya yaraňa hatar. Meselen bir ozwuň elleň içe kamala gözüňdäni kullan elleň içekmişdik, ya bir el ayagyň ufuneti beterilecekmişdik, çirki yarasy beterilecekmişdik. Ve ya beterlemese de wagtyna goňajak dälmiş. Şoň gaw bolmaklygy uzaklaşjakmışdyk. Wagty bilen häzir gaw boljak däsen suw degirip dursaň şo yaraga. Şon ýalak illetle derekli sen näni suw täret kılmany tayammum edip bilýärsiň. Şu jura merizçilikde. Bes bir merizçilik bolly, suw bedenine degirmelle. Yeni bir merizçilik bar, suw bedenine degini ziýany ýok. Ýöne sen gidip däni şu suw bilen täret kılmaga hali ýagdaýyň ýok. Hal hereket etmäge, kıymyllamaga ýagdaý ýok. Ya meselen el ayagyň sarygly, pansaman bilen geç urugly, sen kıymyllatmaga ýagdaýyň ýok. Düktör dipdir, yatan ýeriňden kıymyllama dipdir.
eline, ayağına, biline, emel olan yerine ziyanı var deyiptir. Şon yalak yerde näme etmeli? Eger oturan yerinde täret kılıp biljekmişdigin yeni bir kıldırsa, ama la yeni bir gelip su wagt berýär, elin ýuwup berýär, ýüzüň ýuwup berýär, aýagyň ýuwup berýär. Şon ýalak edibiljek bolsaň, eger şon ýalak birisi öz baby meýli bilen edip bereýin diýse sen täret kılmaly bolýan. Meselem zinanasy kıldyraýyn diýipdir. Ya zinana ýaty adamsy kıldyraýyn diýipdir. Ya ogul gyýdy men özüm däretiň yatan ýerinde el aýagyň ýuwup kıldyryp bereýin diýipdir. Şu jura bolsa onda sen täret kılmaly bolýan. Ýöne sen olary icbar edip bilmeýärsiň, şu tasyny bil. Ay ayal, sen hökmen meni täret kıldırmaly, sen makaň men näzir teýemmuma baraýyn. Sen icbar edip bilmeýärsiň, ogluňy, gyzyňy, hatda zinanaňy, adamyňy hiç kese icbar edip bilmeýärsiň. Öller baby meýli bilen, ay bolýar men täretin kıldyryp bereýin diýselere, sen boýnuňa wajyp täret kılmaly. Ýok, o käde bolýar, Allah kuwat bersin benlelere, ýata meritçiligi bolýar, uzak gidişýär. 1 ýyl, 2 ýyl. Ya görseň däni öýde adam ýok. Yeni birini getirmeli, birzat etmeli. Şon ýaly kynçylyklarda galsaň, ya öýdäkili hulasa eden ok diýeniňi. Behar delil, eger öldürü men täret kıldyryp bereýin diýen mesele, sen olary icbar edip bilmeýän, onda teýemmüm edamaly bolýan. Yatan ýerinde teýemmüm et. Şu meselede bir gerekli mesele mi kadiyan gavd şundandirseňiz, la yecibu ala ahadiz zawjayn tawaddu sahibihi, erheleyin hiç birine wazife däl, o birini täret kıldırmak şon ýalyk yatan ýerde. Özü iftikari begenşine ay bolýar özüm täret kıldyraýyn diýse gawdat, onda sen teýemmüm edip bilmeýän, şo benne Huda özü gelip oty hytmatyny etjek dip, onda şo täret kıldyrsa jyk diýse sen bolýar diýmeli. Ýöne ýok. Şu jura adam tapılmasa sen bir adamın boynuna dakyp bilmeýärsiň. Ýöne bir hukumda galypdyr, men otaýynla çala galmasyn. Beter mally mülkli adam bolsaň, eger bir ýörüýtelik adamy kireýe tutmak sen maly mülküňe hiç dat belletmeýän bolsa, onu bir adamy kireýe tutmaly bolýarsyň, şu jura täret kıldyrtmaga. Gel namazyň wagtlaryna, gel meni täret kıldyr. Men näni pul jagadan bereýin dip, şonu öz atdy gıymat bilen adam tapylsa, onda wezifeň bolýar dip kitapda şeýle gelipdir. Yeni bir mesele var. Sawukluk derekli aya teýemmüm etip bolýarmy? Janyň sag, keyfin kök, meriz däsen, amma şo sawukda, şo kışyň bir gaty sawuklary var, suw var. Amma şu suwdan täret kılmaga gorkýarsyň ki sawuk aljak seni. Ya janyňa, ya bir uzwyňy helak etjek. Ya seni meriz etjek, sarkawlatjak. Şon ýaly gorkyňda bolsa, bele teýemmüm edip bolýandyr. Teýemmümi näme ýerde dogry bolar? Aya ulu täret üçinem teýemmüm etseň bolarmy? Türkmen istilahyna kiçi täret, ulu täret diýýär. Ulu täretden menzur gosl. Gosla janabet. Aya bir adamyň iýini haram bolupdyr. We suwda ýok, ya bolsa da ki ýanky ýaly meriz. Iskyny ýok, ýagdy ýaragy ýok. Aya janabetten pak bolmak üçin teýemmüm etip bolarmy? Bolar. Mun ayet kerime näme diýdi? Aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa. Yani her hayfiňizden hajatxanadan gelseňiz, täretiniz pozulsa we ya zinanalarynda elde görseňiz diýdi. Yani kenaya az
ine haram bolmaktan ve gusul wajib bolmaktan. Mesela bir gün sahabalar yani düzlükte gazwat-ı zat-ı salasil diýen gurşundan öwrülük gelýärkä gaty sowuk diýsen sowuk däni gijetinde adamlar ýigdeliklep duran, titrep duran wagtlary sowugyň derdinden. Şonna Amr ibn al-As diýen sahaba radiyallahu anh ine haram boldy diýe, junup boldy diýe. Ohum şondan yani sowugyň derdinden guslanıp edilmedi, teyemmüm etti. Günü de ertir namazı imam edermiştikle, şoğunna ertir namazı imam bolup da namaz okuydu diye. Ohum Medine-i Munawwaraga gelirlerine Peygamber Zan aleyhissalatu vesselam'ın kulağına yetti bu bolon ýagdaý. Peygamberimiz ol Amr diýen sahabany çağırdy. Ohum aýtdy, ya Amr diýdi, sallayta bi ashabika wa anta junub. Sen nidi adamlara imam bolup berdingmi? Özüňe meniň haram ka diýdi. Onda o sahaba aýtdy, ya Rasulullah diýdi. Gaty hawa sowukdy diýdi. Gusledensem sowukdan öljegim bilýärdim diýdi. Hudaý Taala'nın Kur'an'ından bir ayet yadıma düştü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la taqtulu enfusakum. İnnallaha kana bikum rahima. Özüňizi öldürmeň. Hudaý Taala size rahimlidir diýen bir ayeti yadıma düştü. Aytada sowukda gusledensem men öz janymy kastetdigim boljak diýip men nidi şeýle teyemmüm edadim diýdi. Şonda Peygamberimiz ýani gülüp de bolar diýdi. Bes aha şu Peygamberiň aýdan gürrüňinden oşa ayetden ulamalar çykarypdyrlar. Şu sowugyň derdinden ne teyemmüm etseň boljakmyş. Hala täret ýok ýerde, hala ine haram bolan ýerinde de. Hop, ahkam-ı mesaillerini bab fesil bölük ayetinin sürüşüne göre sürüp gelýär. İnşallah ýada mani kulağa gelýändirsiňiz, her meseleni düşünmek bir uzak gijany daňat ýansa namalyň üstünde abadat bilen sogaby deňdir ha. Hormatly din söýür dindar dogallar. Biz ýada mani bir mesailler süýjü ahkamlary izarlap gelin ben bilen. فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا طَيِّبًا. Näme bilen teyemmüm edip bolar? Sa'iden tayyiba. Pak arasda toprak bilen. Sa'id muştaqqun minas-su'ud ve huwa'l-'ulu. Yani yerin yüzüne çıkıp duran zada Sa'id diye Araplar. Her zadi ki yerin cinsından bolsa şoňa teyemmüm etseň bolar. Qum, tersek, daş, geç, fiman, mermer daşy ya şoňa meňleş yerin cinsından näme bolýan bolsa şolaň her haýsyna teyemmüm etseň bolýar. Bir miktar ulamalar ihtilaflaşypdyrlar. Falan zat bolýar, falan zat bolmaýar. Men şu fatwa bolan öz mezhep Hanefi mezhebe wara. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin mezhebinde berilen fatwa muftabih kavle wara. Çok doğurca kavli size aytip barýarymda. Peygamberimiz "Ju'ilat liyal ardu mesciden ve tahuran." Yer yüzü maňa mescid aýlandyryldy hemde pakliyan aýlandyryldy diýdi. Biz şu hadise istinad edip bizim mezhep başlarımız aýdypdyr. Şu yerin cinsından bolsa bolýar diýipdir. Indi bir sual gelýär. Näjere bilmeli bir zadyň yerin cinsymy ýa yerin cinsy dälligini? İki alamaty var. Şonu ot bilen ýakanda kömür bolmaly, erimeli. Tamam boldy. Şunu ot bilen yakanda kömür bolmaly. Şumal agacı ot bilen yak kömür bolar. Ya ot çöp besbuzatly yerin cinsinden dälmiş. Bir de erimeli. Şumal demir wa, kurşunma, mis wa. Bulary sen ot degirseň näme bolýar? Eriýär. Bular da yerin cinsi de. Yerin cinsi geç, fiman, qum, taş. Sen her näçe ot bilen yak ne
kömür bolar, ne eriyer. Biz yerin zınsından mı değerligini bilecek bolsanız, şu iki tane alamet sonuna bağmış. Ot degrende ne kömür bolar, ne eriyer. Yeni bir tane gerekli mesaillerden. Şu duran divarı teyemmüm etip bolýan. Divarın yüzü köplenç geç vurgulla hava bolýa. Ya fiman vurgulla bolsa bolýa. Ya meselen senge mermer işläpdirle. Şu mescidin divarı şu mahal senge mermer işläpdirle. Ha bolýa. Şu tabiice dağın daşı daşıla. Yöne kaşy va meselen seramik ba ki üstü bir yağ çalıglı daşla bir yağlanıptır, saplanıptır. Ola bolmaya. Megirinki iz arka tarafına vuramasan, şu on yüzü däni yerin jinsi de ol bir yağ çalınıptır oňa, bir renk urulupdyr oňa. Biz şu taada habardar bolmaly. Ýöne bimaristallarda dagy galaba senge teyemmüm dip özleri teýýarlyk görüpdirler elhamdülillah. Senge teyemmüm dip dileseň, awa bir sen mermer daşyny getirip berýärler, şoňa däni berýär. İki elini vurup yüzüne çekye, iki elini vurup eline çekye. Awa şola da bolýa. Ýok da bolsa Bimaristanyň öz diwarlary görmeli, geç fiman ya senge mermer bolsa bolar. Ýöne başga bir çubkary bolan bolsa, ýene bir başga bir modellen, başga bir jynslardan diwarlary örtügli basygly bolsa, onda bolmaz. Ýene bir mesele, tozanyň özüne de teyemmüm etseň bolarmy? Bolar. Mesela buğday düşürüp oturyň, ammara däni buğday jaýlap oturyň. Ammaryň içi ala tozan. Suda ýok. Sen şu tozanyň özüne eliň bulap, şeýle ýüzüňe çek, ýene eliň bulap, iki eliň bir-biriňe çek. Şu da teyemmüm bolup biler. Ya keçe kakylypdy. Şoň ýaly kulasa bir tozana da biziň mezhep başymyz teyemmüm etseň bolar dipdir. Amma indi teyemmümüň keyfiyeti. Teyemmümde gerek zat, teyemmümü öwreneyliň. Nähille edilmeli teyemmüm diýil yani. Kur'an-ı Kerim aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Famsahu biwujuhikum we aydikum." Yüzleriňize meskedin we iki elleriňize meskedin diýdi. Teyemmümde gerek zat üç zat. Bir evvelinde niyet gerek. Niyetin farzdır teyemmümde. Täret kılanda niyet etmek sünnet. Niyetsiz hem täret bolar. Amma teyemmümde farz. Niyetin bolmaly teyemmüm etjek bolýan nezasatdan çykmak üçin. Ya teyemmüm edýärm namaz okuymak üçin dip bir awadaty niyet edip däni teyemmüm etmeli. Ve ikincisi de bir elini yere vurup da yüzüne çekmeli. İkinci farzı. Yeni bir elini vurup da sol elini sağ eline çekip sağ elini sol eline çekmeli. Tirseğin bilen bile. Şu üç tane farz başka etmeli işi yok. Ay kelleğine mes çekmeli mi? Yok. Ayağına näme? Yok. Bir yüzün bilen iki elin. Kelle de mesk etmeli, ayağı da mesk etmeli. Başka iş etme gerek değil. Aya goslun teyemmümü fark etdiýär mi? Yok. Goslun teyemmümü de şu. Yani bir adam iğne haram bolup da iğne halallanmak için teyemmüm etse, yan kıyalı meriz yatıptır ya düz bir yavanına bolupdur. Teyemmüm fakat şu. Hala täret kılmak için, hala kiçi täret, hala ulu täret için ne olsa, şol üç tane yağday gerek. Bir niyet etmeli, ağza getirip ya yürek bilen, bir de yüzüne elini çekmek, yine bir vurup da elini bir-birine çekmek, şu üç tane bilen farzı bitýändir. Amma indi şun oňluk mesaillerine girsek, niyet etmek, şu namaz okuyacak diýmeli, täresizlikden çykjak diýmeli, oňa şu teyemmümüň bilen näçe namaz okuýsan okuýber. Amma ala erti namazy bir teyemmüm etipdirin, şo bilen ýatsa okuyacak. Ortada täret kılýan ameller geçmedik bolsa, bolýa. Ya şo bilen Kur'an okuyacak, ya şo bilen mescide girecek, hemmejigi bolýa. Amma sen näni fakat Kur'an okuyacak dip teyemmüm eden bolsaň, niyetin Kur'an üçin bolan bolsa, o teyemmüm bilen sana namaz okuyup bolmaýandyr. Şu juz'iyatlarda var, onu hükmen bir ahun molladan soran. Yine de
Teyammumi yüzüne çekmek nahilli. Önçäge iki elini yere vuranda bir kuma vuruyan, daşa vuruyan bir elini ewiz etmeklik qawy. Taýinki barmaklaryň arasy bilen bir barsın. Elin eger vagan tozany bulaşan bolsa, kuma bulaşan bolsa, o kumly elini yüzüne çekmek gerek däl musulmanlygyň. Öňçäk bir kumyny iki elini kakmaly şeýle, ta kumy däni dökülsün, ohum elini yüzüne çekmeli. Maksat däni şu kum bilen yüzüni bulaşdyrma dä. O bolmasa arasda sap daşa da gursaň bolýar, bir däne kum ýok ki monda. Biz düşüneýliň, yüzüni elini kuma bulaşdyrmak maksat dä. Ýöne Hudaýyň bize şeriatyny bize aňsat edip yeňil edip beren zady bolly, bir elimizi bir yeriň jymsyndan bolan zady bir kakmaly, bir elimizi gow jaýlaşdyryp bolmaly. Ondan soňra eger bir moga barmagyňda ýüdük bolsa çykarmak gawy, tä bedeniň hemmejigi yere ýa daşa lämis bolsun degsin. Ya yüzüne çekende, eline çekende gaw bir-birine süýkeşdin degsin eliň yüzüň. Bes yüzügiň bolsa çykarmaly, hökmen çykarmaly. Et-teyammumu zarbatan, zarbatun lil-wajh ve zarbatun lil-yadayn ila'l-mirfaqayn. Peýgamber zanyň mübarek sözi. Teyammum iki gezek yere vurmadyr. Bir gezek vurup yüze çekmeli, ýene bir gezek vurup däni iki elin bir-birine çekmeli. Tamam boldy. Üçlenji zerbe ýok. Yüzüne çekende şu gözüňi yummaly. Ta gawyklaňa çellin yüzüň däni sürtülsün, elin şoňa degsin. Saçın göwüren jaýyndan şu täretde ýuýan yerlerini gawadyp elini süýkemeli şoňa. O ýene de bir vurup iki elin bir-birine çekmelidik. O da şu elin uzundan başlanýar. Ta şu tirsek bilen bile tirsegiň de aşagyndan geçirip, ondan sonra ýene de barmagyň elin içi bilen bile elin o bir sag elin içini şeýle çekip iki eli bir-birine çekmeli. Bu da ki eli çekmen teyammumu bolly. Ewne bismillahirrahmanirrahim aýtmak gawy, qibla waqyp şu işi etmek gawy. Sag elini öňçä çekmek gawy, bir mustahabbat sünnetler ke teyammumda bitirip bilseňiz beter gawy bolar. Yeni bir mesele de ba, teyammum boratda bularam gerekli, men munna ýazanma wara aýdaýyn, wagtymda dolaşyp bardy. Bir näçe ýerler ba, suba, janyň da sag, onu da täret kılmany teyammum edip bolýar. Bir iki yer ba. Bir cenaza namazı. Kulak asýarlar, erkek dogallar gereklidir. Bir cenaza okuymaga barýan, hay görseň sep tutulupdyr, cenaza goýulypdyr. İnne Allahu ekber dip şuruq boljak bolupdy, sende de täret ýok. Sen gidip täret kılıp gelip cenaza durjak bolsaň, hol cenaza tamam bolýar. Bir 4 tekbir bilen tökenýär da cenaza. O jara bolsa şon ýalak ýerde sen täret kılıp eglenseň cenazadan galjak bolsaň, şonla basym ýeňi çylga galjak divara iki gezek vurup ýanky ýalyk edip teyammum edip baran karşı cenaza üýüp bilýärsiň. Nagat gawy şeriatymyz ýeňil edipdir. Täret kıljak bolsaň cenaza namazdan galjak bolsaň, suda we janyň da sag, onda da teyammum edamali. Elbette beşertiňki şol merhumyň, şol ýatan ölüň eýesi bolmasaň, welisi hamala ogly, dädesi, dogany bolmasaň, şon ola bolsa cenazany saklap bilýärler. Hay, duruň men täret kılaýyn dip. Şolardan başga milletden bolsaň, onda sen näni şu ýerde basym teyammum edip barp ýetişip bilýärsiň. Ýene bir yer var. Bu da bir gerek mesele. Aýt namaz. Bir namazy ki okulyp salam berilenden soňra jaý gözüni ýok. Sonra bir özüň okuyup bolmaýar. Ay oňa derek kazasyny alaýyn dip bolmaýan namaz. O da aýt namazda. Aýt namaza barýarsyň, görseň imam başlapdyr. Sen indi täret kılıp barıp üýjek bolsaň namaz tökenjek. Şo taýda teyammum we dakany duramaly. Elbette beter ýeňillikdigimiz de bolmasyn. Adam
gaýgysyny edip barmaly, täretlize barmaly, ol mesailler joda. Ýöne bir ittifak düşäýä, meselen burnun ganady gelli, täretin pozully, ýaşolada ýadyňa düşdi, wah täret kılmagyny aýtyp durulsaň. Indi de barıp däni hol wuzuhana tapjak, bir yerlerden suw tapjak. Ol azim mälekäň içinde sen täretin ýok, teýemmüm et, aýt namazy üýaga. Hatta namazyň içinde bir rekatyň okyp bolup dursaň, birden burnun ganady, birden täret pozdyň. Näme etmeli? Şu sepliň içinden çykyp däni bir yerden täret kılıp geljek bolsaň namaz tökenýär, namazyň da kazasy ýok. Sonra jaýyna ýene bir namaz okyp bolmaýa. Şojara bolsa, namazyň içinde de bolsa, bir läze namazyň düýrledi, ýere däni vur, yer şotada tofraga däni teýemmüm etdi, ýene de şeýle ýygyny okyp bolýandyr musulmanlyk bollar. Aýamyny jumga namazda da etip bolýarmy? Ki salam bolup bolandan sonra bir özüň okyp bolmaýar. Ýok. Jumga namazda bolmaýar. Näme dip? Çün jumga namazda şu tüýsli ittifak düşdi we sen amam bilen okyp bilmedik ýerinde ýygynden öýlen namaz bar. Öýlen namaz zanyşyny jumga namazyň. Jumga namazy ýetişip okyp bilmedik adam şowul öýlen namaz okuymaly. Biz jumga namazda ýanky ahkam ýürüýmeýär. On ýürüýän ýeri aýdy fitr we aýdy qurban namazy boldy. Ahirki meselede sen bir yerde galyp dursaň, suwda ýok, ýeriň jynsynyň bolan zat da ýok. Hamala bir otogyň içinde gawalyp dursaň, bir otogy ki demirden ya agaçdan, ýeriň jynsy ýok şoň içinde. Gawalyp dursaň, özüňde zyndan bolup dursaň, suwda ýok, tofrak taş da ýok. Näme etmek gerek? Namazyň wagty bolanna täretin de ýok, teýemmümüň de ýok. Şu namazyň wagtyny hormat etmek üçin namaza okuýanlara meňleşmeli. Yani eýni o namaz okuyan ýaly bolup ruku etmeli, secde etmeli, namazyň kamil okuýmaly. Amma welin şondan şu bendahanadan çykandan soňramda baýat bir täret kılıp ya suw ýok ýerde teýemmüm edip şu namazyny kaza alyp da öwürlemek boýnuňa wajyp bolýandyr. Hudaý Taala dini dünýäňize abad eylesin, görjegiňiz gowula gaýlandyrsyn. Ýa-da many edip hormat bilen teýemmüm meselelerine kulak asyp ýerledyňiz. Hudaý Taala belkem şeýle aňsatlyklar, ýeňillikleri şeriatymyzda hemişe goýup dursun inşallah. Hudaý Taala dini dünýäňize abad eylesin. Emniýet we parakatçylyk nemetini başymyzdan almasyn. Hudaý Taala merilere şefaýa ajil we göz ýerlerine de kuwat bersin. İnşallah nesip bolsa şu barnamamyz dawam tapar ta bir näçe heftelere çellin qalmany gelmekliňizi istiýar inşallah. Adam başyna bir elham, üç kul huwallahu ahad goşup okaýlyň, ötün geçellemde bagşadyr, okuýberin.